Dykgat ediň wede bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, aýalym bilen oňşamak diýip. Aýalym bilen oňuşmasaň, awala gürrüň şuň üstüne. Erkek adam erkek bolup olgu bolmaly, görelde bolmaly, osba bolmaly, dogry durýan bolmaly. Şon zenana adamsyna görä bolýar umumy suratynda. Ondan soňam ýene-de erkek adam başardygyna görä gawy bolup-da zenana diýenini etmese, wellati tahafuna nuşuzahun. O zenanlary ki, olar o zenanlary ki gorkýarsyňyz, şolar siziň diýeniňizi eden ha. Fa'iduhun diýýär Allah Taala. Aýdyp diýmeklik gerek. Nesihat bermeklik gerek. Eger bu bilen bolmasa, wehjuruhunne fil mezaji, düşegiňi aýra salmaly. Otaňy aýra etmeli, düşegiňi aýra salmaly. Bu bilen bolmasa, wadribuhun çalmalamaklyga ijazat beripdir. Çalmalamaklyk Emmany gögertip, urup, tüýnderip, o zatlar dogry däl musulman dogan. Men umumy şohy dogrusynda aýdýan, eger bir wagtda hewer janyňyz ýansa, zenanaň urmaly bolsaň, men aýtsam köpçek bilen uruň diýenler. Ýa boljak iş ýok bilýän, güpbülisi güýçliräk, bolýan iş ýok. Şo form bir kakmalamaklyga ijazat beripdir şerigat. Bu bilen-de bolmasa, onda iki tarapdan bir hakem, bir tarap erkek adamdan-da, erkek adam tarapyndan, zenan tarapyndan adam bilen bir oturyşmaly, gürrüň etmeli, zat etmeli, şonda inşallah açyşmaklyga şu zatlar sebäp bolýar. Indi has bolmasa, dur bolmandy-da, bilýäňmi? Dur bolmasa, Hudaý saklasyn, onda şol teleke halal, ýagny Hudaý tagalam bir goýan ýoluna, Allah tagala ondan gorasyn diýýär. Şo dursun ýene şol başda şol eger aýdyp diýmeklige barsa, bir gawulyga barsa, inşallah iri gawular. Düýn indi bir ähli geldi öýe. O şolam-da ikisini-de gürrüňine gulak asmalylar bilýäňmi? Iki tarapda gürrüňine gulak asylan zat edinde onda iki tarapda-da kemçilik bar. Ýöne köplenç, köplenç şi är-heleý bolup biziň ýanymyza gelip-de şu zatda gürrüňleri ara salýarlar. Gapyň ýanynda oturyp aýallygymyz kepleýär. Erkek adam bärde meň ýanymda umumy suratynda tagsyr aýallogullaň bir zadynda. O-da näme? Erkek adam gaharlananda şu aýallygymyz jogap berýär. Erkek adam gaharlanyp dur, a sen gaharlanyşyňda nahak. Hakda aýallyk onda. Emma şo taýda erkekde-de ulakan zäk bar, şonda keplemän dursalar bä, şonda gyjyk hemme gürrüň-ä diýmän, köpüsi towul kiçek musulman doganlar. Şony gynansak-da aýallygyny köp raýat etmeýärler, şony bar derňemäni, yzy görseň mara hem o ala basgaýar diýýär. Mundan soň kim etdi? Ýene-de özüň etdiň. Ýamaşadan ýene özüň dogrudyň. Şo daň hem ulakan tabşyrygym aýallygyna-da şi, ki adamyň gaharlananda, çe hak bolsun, çe nahak bolsun. Şoňa haýyş etýär bir bäş-on jogap bermän duruň. Inşallah şuň yzy gülalalyk bolar inşallah.